Bahtımın bahari Feyvin şulafın faşti Bahtımın bahari Feyvin şulafın faşti Aşkabadın bahari Sensin köngülümün odi Yaşlığın azap çağrı Sevimizin şayadi Aşkabadın bahari Sevimizin şayadi Aşkabadın bahari Ece geldi Ece Her şeyle mi giydim? Gel onunla koşlanlar Nurnavat ence Qav Çerkezcan Yüreğine vaat edip dura Bolya sen ulanı otla ver baryaz Maşin helen beri 3 mütenem Bol giydim Elme dağıtlan alıştırdın mı? Yattan çıkan zat yok değil mi? Yürü Çemen boğup gelini Salamu aleyküm Nurnavat ence Ve aleykümselam oğlum Bol çaltıra kaydı Sevimizin bahari Aşkın bolup inimi Sevimizin bahari Dünyame dolanayım Sensin batım atayım Sen ak güllü humayım Aşkabadın bahari Sen ak yüzlü humayım Aşkabadın bahari Geldi büyüteceksin Humaycan gel. Sağ ol oğlum. Çerkezcan Tanrı yakasın sağamanca var. Hova da geldik. Hova elini attı cayda duruz. Hova yürece. Uy gün gelip dur. Hova bardık Polya. Oy Nurnavat Cemalcan salam. Oturun tamam. Otur. Ay salam. Ay Humaycan, lokan oy dolaytsın dağı. Tüvölüme yurt karşı altın gayet. Tavır. Şunor ya kaşanca her kime nesip etsin. Değil. Tavır. Geçin. Geçsene. Bir şehirde de orada yaşayan kahraman arkadağımıza minnettarlığımızın çeğri yoktur. Doğru aydan Cemal. Ertini tip olsa Humaycan'ın sinirleri başlayar. Tüveleme uğruna vursun. Üstünlüklü taşır Humaycan. Sağ olun Cemal Leyza. Ay niye mi otur? Ovacı. Allım ovu. Ovu. Yaxşı dilekde olaverin nesip bolsa. Bolya sağ olun. Nuruz. İçin oğlum imzin alırsın diyemem. Yok oğlundan. Sina girende sağayan bilen gir diyece. Atayık Nuruz. Sina sasırmana gel. Abdi ve lale, tekede basır, Sina sasırmana gel. Orada uğudak, Sina sasırmana gel.
Mirdan. Bayramov Mirdan. Zumayev Humayb. Sinov tavsirmana gel. Okuwa girip bilmedik bolsaň, inni işlemeli bolsaň. Men öňem aýdypdym. Ýene gaýtalap aýdýan. Biziňkilerden tek artist bolan ýok, senem bolmarsyň. Ontoňam biz üçin bir täzelik däl. Bizi maskara etmeýän ýykranyň ogy. Doğru değil mi Ceti? Vah, bağlacığım hüvvet edip dedi. Hüvvet edin orada, şu işini işleyiversin. Gülyeli işi var ahırı. Mehriban, evi talipler. Evi talipler diýänimin düýbi. Şoň siz eýem birinji ädemi bizim institutumyzda eýem okuw başladyňyz. Hoş geldiňiz bizim medeniyet institutumyza. Bar ünsiňizi okuwa berip okumaňyzy. Ogo güler ýüz bilen o ullakan bir äpet tanalýan hünärman bolup ýetişmekliňizi ak yürekden arzu edýär. Sizi bizim hormatly kahraman prezidentimizin adından, yol başlamamızın adından, taliplamızın adından, hem işgärliň adından yoluňuz ak bolsun diýmäge ruhsat edin. Ýene bir gezek hormatly prezidentimize hemme halkymyz barada, watanymyz barada edýän aladalar üçin başı dik bolsun, mudama armanyna bar. Men adım Batır. Men adymam Merdan. Men adymam Aşır. Ören zat. Oğlunu.
Aranızda hor çekýäniniz ýokdurlar ha? Öz hor çekýäniň näde bilmeräy? Şunu aşam ýatýan. Ertir turardın bolyn. Hor çekýänmi, hor çekin okmy? Bir taň aýdaýar. Oglanlar, mene biraz giýjirak ýatýan. Hora çekim ok. Ýöne edil kuzucuk yatan ýala ýatýan men. Ýok gördüň ay. Nurna denece. Borçaltıra hayda. Gel gel. Assalamu alaykum Nurna denece. Wa alaykum assalam oğlum. Benim. Geç. Gıydım. Akıllıca bolgun. Şäherimiz ullar. Özüň ýaly gıylar bilen mugallimlaryň diýenine edip diňe okuwyň bilen bolgun gydym bomy? Borije bolýa sağa manja barym. Jaňadyr durur neje? Yok manjaň etdiň gydym. Bolýa sağa bolun. Umay. Owadan gerek atdyň adama aýdaýyn. Bolýa gydym sag bol. Borije bolýa sağa bolun. Ha, şimdi gel. Bolýamy? Borije bolýa. Sağa bol. Nurna wat denece? Haw çerkez. Humaýaýam gom formana megrunayıpdyr. Göwnüň edirle. Ne formatı tarihler, şu bizim ilkinci tapamız, ilkinci tanıştığımız, hem yani ilkinci tanıştığımızda, ilkinci tapamızda koşuyorduk. Her yıl bizim yurdumuzun dürlü vilayetlerinden gelen oğlanlar, kayıtlar, yönetimci, aktörlük sunumunu hüvvet eden yaşlar gelecektedir. Bizim yurdumuzun tiyatrlarına, çıkış ederdiğine, sahnalarına, dövrobak keşifleri yerine getirirdiler. Şunun için edafi artide gerek neyme? Boy sirat gerek. Ses gerek, arasında dil gerek. Ondan neyme? Yüzü bir nurana olyadı artistin. Hem mekşe görürlü olyadı. Şunun için her sizin bir diliniz bağırlar yani. Sahne dili bir tapağımız var. Şunun gelin herimiz öz bilyence koşuyumdu, tapağı yok. Ya oylunma olyamı. Neyme başlayan ortamı şunu aydıp verin, ben dinleyip olyamı. Gelin ona ilki verdim başla verdik. Bayram Murat'tan sen. An bir goşaydık ben. Atamurat Atabayev. Yine 10 yıldan son, 20 yıldan son. Yine 10 yıldan son, 20 yıldan son. Söýgüm hakda yazmak hukmanam olmaz. Yine 10 yıldan son, 20 yıldan son. Gözlerim derdine lukmanam olmaz. Yay veren daragıp dey atarım men yay. Geçip giden okton aylar essim. Şonno menden iýlegine yetjek pay setirlemde durur hasratly setim. Sen onu olur täzeden ýadyp. Uzyň aýnan alkymyna ýylmansaň, meger bu goşguýyny bilmerim ýadyp, ýene 10 ýyldan soň, 20 ýyldan. Gördüňizde şygyr başga, şygyryň dünýäsi başga da. Şonuň üçin köprek okançylary, eger gelecekde hukman halkymyza hyzmat etmeli.
ruhtaýdan lezzet bermeli, köprek okan, bolýarmy? Siziň näş görýänmi? Siz bagtly, ýaşly, şu wagtky döwrüm, şu wagtky zamananyň ajaýyp zamanyň bagtly ýaşlar. Netiýäne çekmene siz ýokary mektebine giripdiňiz, ýyzyda giripdiňiz. Şunu tamamlanca tamamlap, ondan siz yerlerde öz vilayetlerinde sahnasyna, tiyatr sahnasyna çykyş ederdiňiz. Sebäbi sizin üçin ähli mümkinçilikler döredýär. Mehran arkadaşlar siz okumagyňyz üçin, bilim almagyňyz üçin hemme şertler döredýär. Diňe Mehran prezidentinde alkışlaryp, diňe okumagy dowam etdirmeli. Bolýarmy aşda? Indi gerek Yegun Nurdiýewa. Qurban nazar edýär. Terpay. Sevin beni. Yürek sevgi küyseye. Şeyle bir küyseye. Yok çakçen. Nikece adama yeterlik sevgi. Bilen bir fursat sevgisiz meni. Ama keyin zat ulu bir zat gerekke. Ellerine yüreğimize koyumuz. Size sevgi bilen yüzlenýän günlük sözlerimi. Gefer çekme sevgisiz. Berekelli atır. Özünüz bilýän bilen belli, dehilli şahirler hemmäňiň söýüp okuyan şahirler Qurban Aliýewiň şygyryndan şey. Humay sen näme aýdyp berjek? Molu men gopusçan bereýin. Gopu? Başysyna. Hani gopu dinlärim. Ne gördüğümüzden tarih var. Bizim ene mamalarımızdan asırlar aşıp gelen bizim milli bay mirasımızın bir görüşü. Görýänmi fazlaşygy. Opul çalnanna Gökman Türkmen fiýahraty bölümine geldi. Dutar ýanlananna Türkmen fiýahraty dağlanmadı. Kızak ýanlananna, tüýdük ýanlananna bizim Türkmen fiýahratynyň fazlaşygy da edebiýany sadatlar, ozorlar, ýylgynlar heň edýän ýaly. Näşe? Bizim Türkmen fiýahratynyň iň gudratly tarapdary. Türkmeniň bay medeni mirasyny, Türkmeniň tebigatyny, joň gudratyny arşa almak sizin paýda şey. Elmada ama bizim öz Türkmen milli mirasymyzy wasp edip bütün dünýäge bolýarmy? Nuruz, sana soňky döwürler bir zada bolýar. Ya okuýar bilmediňe, henidem gynanyp börsüňmi? Gynanma ho, gynanma. Nesip bolsa innikil girersiň. Ýok betäget, gynanamak. Ýöne bir zat ýadyma düşdi. Näme ýadyma düşdi? Şo pyrtada atwar öz ýadyma da düşüp baranok. Be, öz ýadyma düşmeýän bolsa,
O näl pursat bolýar? Şoňa oglanlar özüm hem hayran. Ýadyňa düşse bolmajakmy diýsene. Oglanlar. Batır. Oğlum, dün ecemeli dedin mi? Hova dost. Daim beri var yani ken. Näme boldy? Hanonno. Näme hani? Ecem mi? Yok, ecem daimlere sagaman barsın. Yönü içi yağlı, etli utaplı saçak hani. Bak, içi qowurdu okul banka vurdu da bolýar dost. Uy, oğlanlar. Baksan yadımdan çıkıp durab. Ene. Görsene, bu şekerin ovadanlygyny. Seretdigiňçe seredesin gelýär. Göwüň joşup, kalbyň heýjana gelýär. Gözelligin gülşeni, ak şekerin gelşigi. Görüň, joşup gelşini, nurlandyrar jahany, Aşgabatyň bahary. Aşyklaryň destany, göwünleriň bossany, elim moşar asmany. Mahmal daňlaň atany, Aşgabatyň bahary. Men şeýle bir bagtly, sebäbi bagtyar döwrüniň bagtyar talibi. Bizi şeýle owadan şäherde ýaşamaga, okamaga, döretmäge mümkinçilik döredip berýän gahrman arka dağımıza köp sağ bolsuny aýdýan. Lele, şu goşgy dinlesene bolmaly kagay. Hani? Yüreklerime de watan diýip seslenýär. Qanatly göwünler gelip durjaşy. Uy, kumay. Qanatly göwünler gelip durjaşy diýende bir zat ýadyma düşdi. Arada tapakda wagt sarlaňa. Şonu oglandan saňa alkol teretişini gördüňmi? Kumay. Aşıklık yolundan yürüp Baryarız yol aşıp sevgimiz için. Elim içre ıkbalı sürüp Baryarız yol aşıp sevgimiz için. Dünya gözel aşka düşen çağların, sağda solda cahanın çarbağları. Badamızı aşkımıza bağlayıp
soğuluyor gelen o artık. Umidumuz bar yarık balıd artık. Ey, yaşamağa bolun kövesin artık. Bar yarıs yol aşıp sevgimiz için. Aşık gözlerine mağşuk görünýär. Mağşuk gözlerine aşık görünýär. Akmal için zor ekin bu dünya. Bar yarıs yol aşıp sevgimiz için. Sevgimiz için, sevgimiz için. Bar yarıs yol aşıp sevgimiz için. Sevgimiz için, sevgimiz için. Bar yarıs yol aşıp sevgimiz için. Salam Humay. Qowum ýagdaýlaryň. Salam Batyr. Okuýaňmy? Howa görüşüňiz ýaly. Akmurat Recep. Bagtyarlyk nagmalary. Töweleme gowy kitap okuýaňyz. Howa sag bolun. Aşka vadım. Aşıklaryň şeheri. Nuranadır akşamları seheri. Buýsonlugum bagtyarlyk bahary. Maksatlara murat berýär paýtagtym. Aşga wadım gözelligiň baýdagy. Ýurdun owazasyny dünýä ýaýmasy. Şan ýetirip arka dagyň paýhasy. Watanymyza şöhrat berýär paýtagtym. Yar yar diýip ýazýarlar. Menem ýazjak yar yar. Sebäp diýsen var. Her kimde bir yar var. Kerim Qurban Epesov. Yar. İşleýädim tokmakda. Küýüm işden sypmakda. Arz etseler kim hakda? Diýmelisin bor. Seni söýdüm. Söýüp bir gez bey geldim. Seni söýdüm. Has giýiňedi bu dünýäm. Öz ýeňles gylygyma gazaply boldum. Öz durmuş ornuma inni düşünýän. Qurban Nazar Edizov. Seni söýdüm. Adamlara has ynamly garadym. Ýeňiş bilen tamam moly gözlegim. Kyn pursadım, medet berdi kalbyma. Jadyly däl, seniň insan gözleriň. Berekellah Humay. Töweleme. Humay. Siziň daşky keşfiňiziň baý bolşýaly, içki dünýäňizem ören baý eken. Uy Humay, siz kuşlar sinleme halaýaňmy? Howa. Men o doňuşlara seredemde ähli zat ýadymdan çykyp bir enhaý duýgu meni gurşap alýa. Ýöreň onda bugun diň çüne. Canly tebigatyň milli muzeýine gidip kuşlar sinlali. O ýerde kuşlaryň bir näçe görnüşi bar. Men kuşlaryň owazyny dinläp, söýüp setirlerini ýazmak halaýan. Ýöreň onda. Humay. Agil Humay. Men erteden beri seni gözläp görne. Näçe gözledin? Gözle diýdimmi? Ya bir zat iyi verdilermi? Zat iyi berene yok, onu habara uğrattılar. Nurnuvat diyen Ceranov.
Näme? Ejen şäkere barýan bolsaň aýdaý diýdi. Ýör. Batyr, bagışla. Kuşlaram gelem son göräýär. Birinji gün institutda görüşer. Bolýa, Lokman, sagaman var. Tuğöleme Aýbölükjan gilgiydim men akylgıydım ha, kömekçi giydim. Oturgıydım tuğöleme. Häzir ikimiz bilece limonluca çay içerip bolýyn. Bar dertlenme zımziyat bolargıydım. Ine. Algıydım içe. Umay? Ho. O, duduma toy bolýar. Ol mere dagaňydy akda batwa. Ana şol durumja çykýar. Ödem kime barýady? Ol bile jokan klasaşymyz çağır bara. Ana şoňa barýady. Oňarsyn. Şeýle wur toy boljak, şeýle wur toy boljak. Mal baryn toýdylar. Umay. Toyda Türkmen göreşem boljak. Yurdumyzyň ähli welaýatlarynyň menden perwanlar gelipdirler. Ay, gat taýo perwanlar bar. Gat goýuruş boljak öde. Menim şo görüşe gatny şaýtam diýen. Süreýinde çaltyrak. Mundan meterne bu çoýunmy? Sürüp barýana. Geldik. Aýbölükjan gapy kakylýan ýaly bar seyretgiydim. Bar. Ece Humay gelipdir. He, şeýlemi giydim. Tuğöleme. Ecejan gowmy ýagdaýlaň. Ece, saňa näme boldy? Way. Gowmy ýagdaýlaň Ecejan. Gowla giydim, gowla. Gowlaşýarmy? Gowmy sen Ece? Şükür giydim. Okulun gowmy giydim. Gowursaňyz bolýarly. Salamu aleykum Nurmat ence. Wa aleykum esselam Çerkezjan. Gowmy ýagdaýlaňyz? Gowy ödüň gowmy oglum? Näýle gowlaşýaňyzmy? Wah, gowlaşma diýal zat ýok Çerkezjan. Ay, tuğuleme. Uy, Çerkez, Humayjan gorkudaýma dik goýberdime? Ya, Nurmat ence. Bu ýydyň zatdan gorkçuňy meňden oga. Uy, gapyda beýdip durma da gel bir kasa çay iç. Ay, ýok Nurmat ence. Men barma lerlem kene. Howlukmaç. Ha, şeýlemi? Onu erti irrak gelewergin bomy? Bor. Humayjan erti okuwuna ýetişmeliler. Bor, arkaýyn bolan, irdenjik gelenmen. Howa şeýde. Uy, sagaman oturuň. Sag ol oglum, sag ol. Erti irdenjik gelenmen. Bolýa, hökman gelewer. Kösönmelim dälekiniň dagydym. Çerkez gara ejen ýarany ok diýen soň gaýdy berdim Eje. Wah gydym. Sen Çerkez tanaň okmy? Tanaýanly Ejejan. Ýöne öýe näçe gezek jaň etdim. Hiç kim gallyrmady. Menim ala detdim de gaýdy berdim de. Gydym. Mene daşardy. Mal garalara seredip ýörün. Bijigiň Aýbölük janam daşarda oýnap ýörendir de. Ejejan gowursaňyz bolýarly. Gatala detdim de sizi. Ala detme gydym. Ala de derýal zat ýok. Okulan gowmy? Howe je gowy öwrenşän. Ýetişýänmi? Howe. Ha bolýa gydym. Gel onda şu açyk limonluja çay demledim. Gel bir kasa çay içeli. Al gydym.
aşyk. Näme? Kelewujuny ýitiräýdiňmi? Yoklay, nerden kelewuju? Aklyny ýitiripdir. Şey diýsen ay. Şondan nurlay sözün gaýtala bilmän oturan hällenmäri. Oglanlar. Siz maňa hiç şu adam düşünmediňiz. Düşünmeýän adam. Ay Cannoz, sen öz-özüňe düşüneňok. Biz nädip düşüner saňa? İyi boy. Şemalın yapraklarını seçende, durnalar gıýkulap gökde uçanda, sen bilýärmi? Sensiz günler içinde, sen yine de meniň ýadyma düşdüň. Basın bu seýliýäse, ikimizin gelin ajyby berer. Dostlarım dep çalıp tans oýnarlar. Men bolsa şonda öz bagtyma gowşanymy begenden. Şonda sen başynda gyzyl kurta bolar. Tabii diye, gyzyl kurty. Oglanlar. Turun oglanlar, men geldim. Patanaklap gelişiňden bilir ýaly geleniňi. Gelipdiň, taň edipdiň, ýeriňe geçdi, ýatdaray. Kitaphanada kitap okap, wagtyň bir çene barandan bilmän galypdyryn men. Begenjime ýüregim ýarylyp barýar, siz maňa düşüneňiz dost. Suçdara ýüregiň ýaryldy. Tursana ýüregim ýarylyp barýar, tursana dost. Dur aýda dost, Yoklay dost, tygyrwa, gel daňarla şunu. Durun oglanlar, siziň zatdan habaryňyz ýok-a. Men söýýän. Çöllekeden akçeren alnyň sabry kararym, dağlar daşlar çeke bilmez meniň çeken jevrimi. Kim oyu bagty ýatanyň? Dost, bagty çuwen. Oglanlar, ýöne bir bulgur kola berseňiz, adyny agama aýdymagym mümkin. Bar, alsana dost. Häzir, bolýa. Garaş häzir, men sana bu diýaljak kola uçup getirip beren. Alna, inha. Ay sag bol. Ýöne hiç kime aýtmajaklaryňyzy söz beriň maňa. Söz dost. Ol şeýle bir owadan, şeýle bir görmegey, akylly, edepli, ikramly, görmegey, mylaýym, sada, sypaý. Kim ho? Aýtda! Eje, öňümüzdäki şenme güni spektaklymyzy görmäne hökman bargyn eje. Bolýa gyýdym, nesip bolsa bararyn. Garaşjakdyr neje? Bolýa diýdim gyýdym, hökman bararyn. Bor eje, bolýa sagaman oturun. Bolýa senem sagaman bar. Bor eje.
Bertan ardularım mane. Yırsa bak başlaya. Bolýar. Batır, sen öz ýanyndan hiç tadı düşünmän Humaydar gaty görüp görmü? Barda soruş. Onsaňam öz söýýäniň aýt. Wah, aýtjakla. Göwnüme bolmasa, oň ýüregine biri ýaşaýan ýaly. Sen beýdip wagt ýitirip ýörşüňe? Hökman biri ýaşar dost. Barda oňa söýgüň aýt. Şeýlelikde sakna dödereken kesbiňem, ynanlarca hakykat bolup ýerine düşer. Ana şondan soň diňe spektaklda aşyk magşuň kesbini oýnaman, hatda durmuşda da şeýle bol. Dogry aýdýaňyz dost. Diýmek, seňe mologlyny göwnüň wada şeýlemi? Ya dadym näme? Men onu tanamap diýdimi? Boldy. Indi maňa hiç sadam aýtmady. Men sana barbyr indi hiç sada aýtmadım. Sen yüzüme görmedin. Men sen gawanjanlygymdan, gaharymdan ýadadım. Sen menden ýadadım diýäňmi? Hawa, men sen gawandan halis ýadadım. Her zadyňam çeni ýakşy. Bar git. Meni öz gülüme goý. Men giderim. Men giderim. Eni sen ahmar çeker. Ökünürüm. Men giderim. Men ýalyňdy tapmadyň bilen ýar bolmady, şo tel bolmady. Men giderim. O, ýöne sen aýt. Meni seýýärmi? Hawa, men seni. men seni seýýärmi? Ine talipler men size öňem ýaňradypdym, ýatladypdym. Ne? Biziň häzirki ýyllyk işimizi, spektaklymyzy üstünlük tapşyrmak biziň özümizde bar. Bizden tama gaty guly. Şo tamanam öldürjek bolmaly. Ýene bir aýtjak sadym, Akşehan aşkwadymyň 140 ýyl toýuny bilen geçýär. Ne şu her kimne öz ýerine, islan kärine özüni goşadyň goşýar. Bizem özümüz talipler bolup, bolumlar bolup, bizem aşkawatymyň 140 ýyllyk toýuny şunu häzirki toparlaپ goýan spektaklyny şowatlygyny kabul ediler. Şoň üçin beýliňi bek kuşan her kim öz ýerine bek durdum, bir tomoşlar hyzmat edýär. Tomoşlarmy şeýle gow garşyladym, bir şowkully spektakldan biri boldy. Ona näme? Hemmäňe üstünlük arzuw edýär. Yerlerinde barımda derrow taýlan bolýarmy? Derrow häzir men 10 minutdan hem men görçek tutayım. Var mı? Bu seýilgäke ekibini gelmezdi bilen. Şonda dostlarym dep çalyp tanf oýnarlar. Men bolsa öz bagtyma gowşanma begen. Sen başyňda bolsa gyzyl kürte bol.
Ben sen aydan sözlerimi hayalımda canlandıryadım. Başım kızıl kurtalik, sen öyüňi, okbalymy bezemek mudama arzu edýärdim. Bir gezegem, men toy mekanına gidemde, toydan alıp gaýtmak üçin ýüzümden batdym. Şonda sen ulaň ýanyna gelemde, gaşyryň çıtyp maňa ýüzlendim. Kim ol? Kim barada diýýär? Yan toy mekanından çıkanda. Gülümjürap ýyzyňdan çykyp gözlerini senden ayırman seredip duran oglan kim diýän? Uy, bilemok kimligini. Ýöne bir toya gelen oglandyr da. Diýmek, tanamok da şeýlemi? Hawa tanamok. Tanamaýanmyzyň kaçawy. Sen garaş, men häzir diýdim. Dur, nire barýam? Ol oglan bilen gürleşmäne barýan. Ol oglan bilen gürleşip käşmen gerek ýok. Onsaňam ol oglana günäh ýok-a. Diýmek, seňe bol oglanyň göwnüň wada şeýlemi? Ya zadym näme? Men onu tanamok diýdim-e. Bollendi. Indi maňa hiç sadam aýtmady. Men sana indi hiç zat aýtmarym. Ýüzüňe görmerim. Men sen gawanjaglygyndanam, gaharyňdanam ýadadym. Sen menden ýadadym diýänmi? Ýa, sen erim şeýtme. Sen menden näme? Sen menden ýadadym diýän, erim etme. Şeýtme, şeýsene biraz nimerap koy. Gödürap koy. Sen menden ýadadym diýänmi? Sen menden ýadadym diýän. Sen menden ýadadym diýän. Sen menden ýadadym diýän. Şeýsany? Sen menden ýadadym diýän. Hawa, men senden ýadadym. Her zadyňam çeni ýaxşy. Bar git. Meni özgünme goý. Bu seherde, bu şehirde durmuş coşyan pursatı. Arzularım yine senne aşka bağlap kursağı. Läleceğim benim yolumda, aradaş bolsa da yüreğim yanında. Göğe kanat bağlap baryan anha kalbimda. Sevgi söylerim men diýmeni. Gel güllerim al, canım yüreğime sal meni. Sen ýalňydym bol, ömürlük ýanyna al meni. Şehri çalışmarın kışlada. Men sebebi bu şehirde düştüm sana perivada. Läleceğim benim yolumda, aradaş bolsa da yüreğim yanında. Göğe kanat bağlap baryan anha kalbimda. Sevgi söylerim men diýmeni. Gel güllerim al, canım yüreğime sal meni. Sen ýalňydym bol, ömürlük ýanyna al meni. Gel güllerim al,
Tarifte kullandı kıyır. Tolgunma, alzırama, bilyemen hem ilkinci gedek şu sahnada çıkış ediyorum. Mukaddes sahnada çıkış ediyorum. Yani alzıramalar. Gören keseleştiriyen de tomozlu. Tüllümüz yadınızda, hareket yadınızda. Hem fikrini bir yere cemleyelim. Kimde qalan açan grim bolsa yokman grim edin. Grimde sahna çıkmak bolur. Qadağını. Üstünden eşiklerini tayin mi? Birin daha yok hemen var mı? Var. Onu hazır bolca çıkış edin. Anam ödeyecek bolun. Men hazır tomozlarını oturup bir de tomoz ederim. Derrocuk tayinin bak. Sesini çıkarma. Tomozlar bilyerim. Kovay, ecem geldi mi? Huma, ecen ol... Neme cem, neme ollu? Neme ollu, çerkez? Gürlesene, aytsana, neme ollu? Eceme neme ollu, çerkez? Çerkez? Yok, aytma çerkez! Gerek de aytma çerkez! Eceme neme ollu? Neme ollu eceme? Çerkez! Humay! Korkunu, Humay! Senli günler men nähili bagtladım. Sen ýanynda men özümi gamsız çağa ýal şady Bakın bu seylgaka ikimizin hem gelinacimiz geler. Dostlarım dip çalıp dans oynarlar. Sen başında olsa kızıl kurtu olur. Biz bir-birimize koguşulmada begenip dostlarımız sinnart. Sen aydan sözlöňi men hyýalymda janlandyrýadym. Başym gyzyl kürteli, sen öýüňi, ykbalyňy bezemegimi dama arzu edýädim. Bir gezek men toý mekandan alyp gaýtmak üçin ýzymdan barypdyň. Şonda sen ulaň ýanyna gelemde gaşlaryňy çytyp maňa ýüzlendiň. Kim ol? Kim marada diýýäň? Düşünmedimle. Ol oğlan maradaydı. Bilemok kimligini. Ýöne bir toya gelen oglandyr da. Diýmek tanamok da ha? Howa, tanamok. Dur garaş, beni häzir gelýän. Dur, nire barýan? Şol oglan bilen gürleşmäge barýan.
ol oğlanla gürleşip käşmen gerek yok. Onsoňam ol oğlanla günäh ýok-a. Diýmek, seňe monda göwnüň bar da. Diýäniň näme? Men onu tanamok diýdimi? Bolly, indi maňa hiç sadam aýtma. Men saňa indi hiç sada aýtmaryn. Yüzüňem görmörün. Men sen gawanjaňlygyndanam, gaharyňdanam ýadadym. Diýmek, men seýen ok da. Howa. Men seni söýemok. Eşeğe hiç adam olunum. Ondan hemşin gelmedi. Hemme adam benim ne akar Humay. Men şehirde işlem köp boludum. O vakti bilmedim. Nebe? Eşeğe bana karaşandım. Nem çökrak aytmadın. Şunu düşündürcek oldum. Sen dinlemek istemedin ha beni. Yine şu vakit benim şun için senin ötüşte olmana geldim. Beni bağışla Humay. Tuvaleme katı begeniye sarıldı. Tamam. Onun küçükçüğünden tuvaleme atıp koyuyor. Menen onundan turdu. Floriyada bir eğitimde yaş yakısa talep olan eğitimde bettirmek sizi elde gerek. O men katı ak yollarda oydu. Bundan böyle bizi halkımızı, prezidentimizi hem de bütün vatanımızı beğendirip durur. Şimdi ben geri açacak olan adam yanca bir ben boğulumdan rahat parayla bir kolayırak şöyle olunca aşk yiğit olmalı dedi. Çağırayım. Bunun arasında yok. Doğru. Hani yok niye de bir göreli ben bir geri boğulum gitti şu yigine mi? Selamun aleyküm. O bizim talibimiz değil. O talipler tiyatrdan sahne bedegçisi. O şu yerde sahne bedegçisi oradan hem yankı berze kahramanın sözlerini biliyor. Bunun arasında ne edip düştü o? Mon bir de mi hayran şoma? Lakin bir de yine şur yani zihinler veriyor. Yani hormatlı prezidentimizin aydı yani şular yani öz kârını sayılap bilip söyüp halkı bu onurp aldırın adamlar. Onun bu saatlamının abi tiyatr müdürüden adamların yerini devam ettirip bilecek adamlar gerek. Artık o bana mutlayan yok. Ak ordun. Başımıza aşk verdi, yaşlığa kanat derdi. Bizi bata getirdi, aşka vardın baharı. Bizi bata getirdi, aşka vardın baharı. Bizi bata getirdi, aşka vardın baharı. Aşka vardın baharı. Mana bakta yol
basın saçlı Aşgabatın bahari Sensin köngülümün odi Yaşlığın azap çağrı Söýgümizin şayadi Aşgabatın bahari Söýgümizin şayadi Aşgabatın